Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğinin guramagyna Magtymyl Pragynyň dörejüligini dabarlandyrmak maksady bilen halk teatrlarynyň arasynda geçirilen Magtym uly sözler tili türkmeniň adly dörejülik bäýatleşiginiň Balkan hem Mar vilayet tapgyrlary bilimler we talip ýaşlar gününiň dabaralary bilen otgaşdy. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyň hemde Arkadağly Gahrman serdarymyň jowgur paýhasyndan dören eserleri, Magtymyl Pragynyň dörejüligi barada aýdýan pikirleri, bugünkü gün teatr tunugatynyň işgärleri üçin täze sahna eserlerine döretmekde alham çeşmesine urulýar. Gahrman Arkadağymyň hemde Arkadağly Gahrman serdarymyň çoň mazmunly eserleri akyllar şahyrymyň hem milli medeniýetimiziň ruhuny, döwrüň beýikligine kywaplykda janlandyrmakda nusgalyk mektep bolup hyzmat edýär. Munyň şeýledigini dörejülik bäýatleşiginiň vilayet tapgyryna gatnaşan halk teatrlarynyň sahna oýunlarynyň mazmuny aýdyň suwd edýär. Umuman bäýatleşige gatnaşan dörejülik toparlary Gahrman Arkadağymyň hemde Arkadağly Gahrman serdarymyň eserleriniň esasyna Magtymyl Pragynyň manily ömür ýoly bilen bagly durmuşy wakalary, şeýle hem şygyr eleminiň ägirdiniň adamzadyň ruhy baýlygyny öwrülen şygyrlarynyň pelsepe taglimatyny giňden wasp etdiler. Medeniýet we sunady işgärleri, milli medeniýetimizi halkara teatr gatnaşyklarynyň ösdürilmegine döredilýän giň şertleri üçin Arkadağly Gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler.